Salamu aleykum edi dostlar, Hanoglu Media kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuz soruq jogap. Soruq jogaplarını bilýän bolsaňyz, soruq 1, 2, 3 diýip ýazyp bilersiňiz. Hanonda taýýar bolsaňyz başlaýalyň. Soruq 1, 1, 2, 3, 4, 5 diýip ulanyp, hatda 100'e çenli ýetip ýöne hiç kiçelmeýän zat näme? Soruq 2, cansız 5 barmaklı zat näme? Soruq 3. 3 san zenan öt aralarını doňdurma ýerler. Bir dişläp ýer, ikincisi ýalap ýer, üçüncüsü sorup ýer. Soruq bulardan haýsysy durmuşa çykan? Soruq 4. Gündüz 4 ayak, öğlen 2 ayak ve akşam 3 ayak. Bu näme zat? Soruq 5. Musulmanlara göre İslam dini, Hristiyanlara göre Hristiyan, Yevreylere göre İbrani dini doğru bolýan bolsa, bularyň haýsysynda ýalňyş bar? Soruq 6. Türkmen kitaplarının içinde dünya derecesinde en köp satılan kitap haýsysıdır? Soruq 7. Derveze, ýagny cehennem kapysy nähil emele geldi? Soruq 8. Türkmenistanyň Köýtendagy traýynda ýerleşýän dinozawrlaryň ayak izleri näçe ýyllyk? Soruq 9. Siziň pikiriňizde çakyňyza göre yer ýüzünde jemi näçe sany türkmen bar? Soruq 10. En köp agzaly türkmen YouTube kanaly haýsydyr? Tesvire ýazmagy unutmaň. Soruq 11. En köp adamly türkmen Instagram sahypasy haýsydyr? Maňa Instagram Hanoglu Media sahypasyndan ýazyp ugradyň. Soruq 12. Dünya belli en tanymal 3 türkmen markasyny tesvirde ýazyň. Soruq 13. Bu dünýäde söýgümi ýa-da baýlyk has wajyp? Soruq 14. Aşgabat şäherini hasaба almasak, Türkmenistanyň en köp ilatly welaýaty haýsysydyr? Soruq 15. Yer şarynda Türkmenistana en uzakda yerleşen döwlet haýsysydyr? Soruq 16. Bir firmanyň gijeki garaguly başlygyna "Bugün siz uçara minmäň. Men gije düşümde uçaryň helak bolýanyny gördüm" diýär. Başlyga mundan şüphelenip başga şähere öt ulagy bilen gidip gelýär. Gidip barýan wagty çyndan hem uçaryň ýere gaçyp helak bolýandygy barada habar eşdär. Başlyk firma gelen wadyna ol garaguly ilke $10,000 pul berýär, soň hem işinden gowýar. Soruq: başlyk muny näme üçin işinden gowdy? Soruq 17. 20 kilogram garpyzyň 99 götürüm suwdany barat. Biraz guran garpyzyň 95 götürüm suw bolsa, indi garpyz näçe kilogram? Soruq 18. Bir padşanyň entek durmuşa çykmadyk gyzyna 3 atly talip bolýar. Padşa bulary bir ýere uradyp, iň soň gelene gyzyn berjek diýär. Atlylar nädip netije bardylar? Kim iň soňky geldi? Soruq 19. 6 pişik 12 sıçany 18 minutda iýän bolsa, 3 pişik 6 sıçany näçe minutda iýär? Soruq 20.
Galynyň bahasy näçe boldy? Bir sallak ýigdiň toý etmesi üçin näçe çykdyjy gerek bolýar? Ekstremni goşmaça sorag. YouTube kanalyma agza boldyňyzmy? Egerde bolan bolsaňyz, Instagram sahypama hem goşulmaňyzy unutmaň. Instagram Hanoglu Media. Videolaryň içinde, soňunda ýa-da başynda YouTube kanalyňyzy, öz ürünüňizi ýa-da Instagram sahypaňyzy reklam etdirmek üçin tesvire ýa-da Instagram Hanoglu Media sahypasyna ýazyp bilersiňiz. Gadyrdan dostlar, täze açan Murat Mugallim sahypama hem goşulmaňyzy ýatdan çykarmaň. Men bu ýerde matematika, fizika, zehin soraglary ýa-da türk dili, ingliz dili ýaly dünýä dillerini